Türkmenistana çanak antenalarına garşy görüş täzeden deprenýär. Türkmenistana häkimetleriň çanak antenalarına garşy görýän şäherleriniň gerimi inni etraplara we oba ýerlerine de baryp ýetdi. Olar ilan tarasyny gurrundeşlik geçip çanak antenalaryny gurmazlygy, mundan ozal bar bolan antenalar derhal aýyrmagy tapşyrýarlar. Geçen hepdäniň şenbe güni Daşowdyň vilayet häkimligi etrap häkimlikleri vilayetin çägindäki büdjete degişli edara kärhanalaryň, mekdepleriň mektebe çenli çağalar baglarynyň, hastahanalaryň we beýleki saglyk nokotlarynyň ýol başçylaryna ýygnak geçirip, olara garamagynaky işgärleriniň daşary ýurtlaryň Sputnik telewizionyesine tomoşa etmezligini, çanak antenalaryny gurmazlygyny, ozal bar bolan çanak antenalaryny desini aýyrmaklaryny tapşyrdylar diýip Azatlygyň vilayetdäki çeşmeti 28-nji iýulynda habar berdi. Mundan ozal türkmen häkimetleriniň ýaşaýyş jaýlaryny çanak antenalaryndan arasalamak çäreleri esasan paýtagat Aşgabatda alınıp barlýardy. Yerli tinçiler bu ýagdaýy ýurtda maglumata garşy görüşiň nowatdaky alamaty hökmüne garaýarlar. Azatlygyň habarçylarynyň gurrun bermeklerine görä Türkmenistanlylar döwletiň maglumat gödäwçiliginden halas bolmak üçin daşary ýurtlaryň kanallaryna tomoşa edýärdiler. Vilayetiň büdjet işgärleriniň en çemesiniň aýtmagyna görä Yamal we Hotbird Sputnikleriniň aýyrdylmagynyň sebäbi olarda Azatlyk radiosy we başga da bir näçe erkin kanallar bar diýip Azatlygyň çeşmeti aýtdy. Häkimetler çanak antenalaryna garşy görüşiň nowatdaky tolkununy ýakynna mejlisde telewiziony we radio gepleşikleri hakynda kabul edilen kanuna salgylanyp düşündirýärler. Olar daşary ýurtlaryň telekanallaryna erotik mazmunly kinofilmleriň köpdigini, şeýle materiallaryň ýaş nesliniň aňyny zäherleýändigini aýdyp ýokardan tapşyryk bilen büdjet işgärlerini antenalara tomoşa etmegi gadagan edipdirler diýip Azatlygyň çeşmeti gurrun berdi. Azatlygyň beýleki bir habarçysynyň sözlerine görä häzirki wagtda Türkmenistanyň ýüze golaý daşary ýurt teleradio kanallary döwlet tarapyndan IPTV arkaly üpjün edilýär. Çeşme şol kanallarda efiri verilýän materiallarda da çanak antenalaryny gadagan etmäge hamany esas döredýän kinofilmleriň efire berilýändigini, muňa garamazdan çäklendirmeler boýunça öňsüňdiňe çanak antenalaryna gönükdirilýändigini aýtdy. Çeşme Daşowdyň çägine ilatyň diňe 5,9%-nyň hojalyklaryna öý telefon liniýalarynyň çekilendigini, şol sebäpden Sewitde halkyň agrymly bölegine IPTV mümkinçilikleriniň el ýeterli däldigini aýtdy. Hökümetiň maksadynyň adamlary dünýäde bolýan wakalardan bihabar goýmaga synanşygy çalym edýändigini aýdyp Çeşme sözüne goşdy. Türkmenistana teleradio kanallar döwletiň berk gödäwçiligine we eýetçiligine saklanýar. Ýurtda döwlet baş tutan derejesinde ýurdun media serişleriniň esasy missiýasynyň gadanyldy diýilýän üstünlikleri wagyz etmekden ibaratdygy wagtal medeniýet işgärlerine ýatdylýar. 2016-njy ýylyň aýagynda Daşowda yerli häkimetler vilayetiň käbir owa mekteplerine ýörüýte duşuşluklar geçirip, onuň dowamyny Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini internetden ýa-da Sputnik antenalarynyň üstü bilen diňlemeligi tapşyrypdylar. Halkary gurumalaryň metbuat azatlygy boýunça ýaýradýan hasabatlaryny Türkmenistan ýylyň-ýyly yaramaz orunlarda yerleşdirilýär. Düýbi Parisde yerleşýän Serkesit reportýorlar gurumasy dünýäde metbuat azatlygynyň ýagdaýy boýunça 2018-nji ýylda çap eden hasabatyny Türkmenistany 180 ýurdun arasynda 178-nji oruna yerleşdirip, ony maglumat azatlygyny dyngysyz giňeýän gara girdap häsiýetlendirdi.